Awalky jelese falan ahunyň jawabiýesinden. Mowzumyzda bolsa Aýa pygamber aleýhissalamyň ruhy Mowlud jelesesine gelmekligi imkany barmy ýa ýoklugynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Täzelikde Fezaý Mejazyda internetiň üsti bilen bir wideo ýaýradyldy. Ahun agalaň biri gürrüň beripdir. Bu şu gürrüň bermekliginiň-de öz gürrüňleriniň arasynda näçe sany gürrüňi orta oklaýar. Awala şi gürrüň özi asyl mowludyň üstüne-de. Biz mowludda diýýär zikr etýäs diýýär, pygamberimizi ýatlaýas diýýär. Hulasa Allatalany öwmeklik we şo forum zatlar bolupda diýýär. Soňram şu mowludyň bir belli bir öz makam diýip bir jaý goýupdyrlar şola özleri. Ýani Pygamber aleýhissalamyň ruhy gelýär diýip galmaklyk. We biz muny geçenki jeleselerde ki mowludyň hakynda kepledik, bu zatlaryň dogry däldigini aça-aça edip aýtdyk. Hop ahun aga ýaňky mowludyň hakynda gürrüň bermekligi bilen biz diýýä hetmin pygamber ruhy gelýä diýip aýdamzak diýýä. Öz aýdan kebini aýdyp bereýin Hudaý ejaza berýändir diýip Zat gadymdan ulakalyň edinen ýoly bir zat diýip gelmekliginiň emkany bar diýip aýtýar diýýä. Üçlenjiden-de ol adamlar ýeke şeýle bir zatlary kabul etmeýärler diýipdir. Awala olaň akydasy dogry däl diýipdir. Ikilenjiden-de akydasy ähl-sünnet we jemaatdan hem däl diýipdir. Üçlenjiden şu ahun aga şu beren gürrüňinde Kurandan, hadysdan öz duýgusyna görä delil getirdi. Bir Rumy gyzyňdy dessany orta salypda şu öz aýtýan kefini, berýän duýgusyny, tutunan etigadyny millete dogry diýip düşündirmekligiň ugrunda şu zatlary kabul etmeýän adamda bir pelit efkary bar diýýär. Ýene öwre teleke duýguly adamda şolar diýip aýtdyk. Ozam bi ahun aga kim muň men adyny tutmak ýadymda ýok dogrusy. Biz hemişe tertibimiz şeýledi mundan boldy. Umumy suratynda biz öz adymyzy tutmasala biz olaň adyny umumy tutamzak. Şo suratynda şu wagta çenli sen aparaty baryp gözleseň inheme jawabiýeler bar. Falan ahun jawabiýesi, falan ahun jawabiýesi. Ozam şeýle umumy suratynda ýa özleri at tutugly, ýa ussatlar at tutugly, ýa at tutmasa-da gürrüňini hakgaý, me saňa diýip biziň jamaatymyzyň Ki biz bir aýry bir jamaat däl, ýöne hulasy özleri at goýup, zat edip, şu suratynda haky milletiň arasynda bellemşaha etmekligi, oşa at tutmaklygynda-da ola aňrybaş bir biehtiramly bilen at tutmaklygy sebäp boldy ki biz şolaň adyny tutmaklygymyza. Olaň at tutmaklygynda hulasy ola iňlisiň jasus diýmände bir zatça görmediler. Penspiri diýmände bir zatça görmediler. Şoňa meňzeş türkmeniň bäş öýüni ýykmana gelen diýende bir zatça görmediler. A Fäşikär wehhabi diýmände bir zatça görmediler. Ýani bir agyz agzyndan gelenini kefine aýtdy diýýär türkmen. Kim özi şolakan tagsyrlary? Biz olara garşy çykyp näme etdik? Biz-de olaň ehtiram bilen sylagyny atlaryny tutduk, ýöne tagsyrsyz, ahunsyz adyny tutmadyk. Olara bihormatçylyk hem etmedik ýani. Aýtjak bolýanym, bu jelesede-de ol Ahun agaň adyny tutmaklyk ýadymda ýok. Emma inki türkmen iliň arasyndaky okylýan Mowludhanyda näme irat bar? Niresinde irat bar? Näçe däne irat bar? Ýeňil-ýelpi iratmy ýa hor ulakan gürrüňmi? Inşallah ony geljekki jelesede men aýdyp bererin. We Pygambermizden gürrüň etmekligiň öz tertibi, şeraýaty, Hanefi mezhep boýunça murud okajakmyň, Pygamberden gürrüň etjekmiň, o näporym inşallah, men olary-da inşallah aýdyp bereýin. Ýöne şi Ahun agaň şu awwalky aýdan gürrüňde, ki Pygambermiziň ruhy Allatagala ejaza berýändir diýip gelmeklikligiň imkany bar diýip aýtmaklygyň hakynda şu dykgat ediň weli, Ýagny Kuran şuň hakynda näme diýipdir? Bir zat bolsa bolamaly. mümkin. Ha, öz oýuňa gidip, aý şeýle dyrşal diýip etigat etmeklige Kuran näme diýipdir? Pygambarymyz delil Kurandan, hadysdan zatdan hiç bir mujtehediň kowly ýok ortada. Ýöne suratynda bir zat bolsa bolamaly diýmek hakynda Pygambarymyz näme diýipdir? We şuň hakynda Henefi mezhebiň ulamalary näme diýipdir? Allah taala nesip etse inşallah taala indiki jelese şu ahun agaň şu aýdan gürrüňini ki Pygambarymyzyň ruhunyň gelmekliginiň imkany bar diýýär-de. Delil näme? Hudaý ejaze berýändir diýip. Delil näme? Özünden Kuran okydy. Aýaty Kurany, hadys okydy. Bir gyzyň-da dessanyny aýdyp, şu öz duýgusyny orta salyp, şeýle bir etigady ýok adamla, şeýle bir duýguda bolmaýan adamlaň agydasy dogry däl, agydasy zaten ähli sünnet we jemaat däl. Soranda bulaň höwre teleke, efkary pelit, ýaman duýgulary bar diýip aýtmakdan inşallah taala Kurandan Müfessirleň aýtşyna görä, hadysdan muhaddislaň aýtşyna görä we biz hanefi mezhepda, hanefi mezhebiň fukahalary pygambaryň ruhy gelse gelamaly diýilýän mümkinçiligiň üstünde näme diýipdir? Inşallah şony men aýdyp bereýin. Onsoň inşallah belli bolar kimiň agydasy dogry, kimiň agydasy ýalňyş. Kimiň agydasy ähli sünnet we jemaata görä, kim ýöne özünden bärde sepleme bara hem agyda düzýär. We kimiň efkary pelit bolupdyr şu ortada inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.